Türkmen Expo forumların ve sergilerin öňdewarjy guramaçylaryna biri. Yerli hem de daşerut kampaniýalary Türkmenistanyň söwda we hyzmatlary 2025 halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşmagyna çagyrýar. 29 apreliň 1 may aralygyny Aşgabat şäherini Türkmenistanyň Söwda Senat Edarasyny işäwirlik we tehnologiýalar dünýäsindäki iň möhüm wakalaryň biri. Türkmenistanyň Söwda we hyzmatlar 2025 adly halkara sergi ýarmarka geçirilýär. Söwda we hyzmatlar halkara sergi ýarmarkasy diňe bir sergi däl. Bu täze iş mümkinçilikleriniň halkara hyzmatdaşynyň we dünýä söwdasynyň giňelmeginiň açardyr.